Gıylar bilýäňizmi? Şumat TikTok'ta Türkmenistanly Ece diye Ece Ulmine gıylyň ady ýöne aýlanıp dolanıp durýar, öldürilen. Ol bolan waka 2023-nji ýyllaky waka inni üssü açylyp, inni iş açyp berler. Bunu diýmeň sebäbi gıylar. Men özüm Türkiýede 6 ýyl boldum. 6 ýyl boldum bu. Gıylamyň hemmesi, şondan %1'i gawat geldi. Bu gıylar diye biz Türkmenlerimiz bilen boljak gel, Türkmenlerimiz bilen bolanymyzdan gidip de o Türk'ün köçede gezip berenlerine barp berenimiz gowy. Olar kadarymyzy bilýärler, olar pulumyzy berýärler diýip şolar ýazatlar diýe gıylar. Biz olara barsak diye kimlik alıp berýärler, biz yaşam ortamymyz gowy diýerler. Gıylar, ýöne Türkmen oglanlarym hiç bir erkek Türkiýede erwet seretmeýärler. Gowy seredýärler. Söýen ýar bolsadym, baý bolsadym, siz şolardan aýry gören oklar köpsi. Hatta öz çağajyklaryna 5 manadyny uğratman, şol öz söýgülsiniň jaýyny diýerler, işini diýerler. Hemme masraflary gıylar şo oglan size edip berýär. Ýöne şonu da gidip Türklere bereniňiz gowy görýäňiz. Ine ahirine näme bolýar? Türkler hökman bir ay, 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl ondan sonra sizi ýitirýärler. Sizi ýitirip goýarýarlar. Ýitdi ýok. Taplanok, plan çaydanlar, plan çýylanlar diýerler gıylar. Gıylar, şu durum Türkiýede gatyken, bize kimlik alyp berýärler, bize watandaş boljak, kimlik alyp bilýärsiz şey diýerler. Gıylar kimlik berse de burnuňyzdan iýýärler şo kimligi. Ahirine sizi ýitirip goýarýarlar. Onu özüňiz gowy bilýäňiz. Şolar ýaly sebäpsiz ýerlerde gıylamyň ýiten ýerler kän boldy, gatykän boldy. Eşdýäs, görýäs, bilýäs hemmesini sebäpsizce ýere ýiten gıylamyz kän. Onuň üçin gıylar gaýrat ediň, hemmeňiz işlemek üçin barýaňyz. Öz çağajyklaryňyza, ata watanyňyza, enataňyzyň içine barmagy maksat ediň, arzu ediň. Öz maksatlaryňyza ýetmegi arzu ediň. O taýyp Türk'e barıp Türk'ün heleği boljak bolmaň. Türk'ün watandaşy boljak bolmaň gıylar. O taýda size bal beren oklar. Onu özüňiz gowy bilýän, men aýtmama gerek ýok. Dinläniniz üçin köp sag bol. Şu taýypçany dinlän bolsaňyz paýlaşalyň, dowonjuklar gollalyň. Hemmeň janyňyz sag bolsun. Bu hemme gıylara degişlerdir. %1 sany, 2 sany gıylar öz Türkmen oglanlarymyza döneýin diýen gıylar bar. Öz Türkmen oglanlarymyza döneýin diýen gıylaram bar. O da %1, 2 sany gawat gelýär, başga ýok. Gıynan ýan.